Nejm süresi. Nejm süresi Mekke'de inen sürelerden ol 60 ayetden ibaretdir. Sürenin adı bolan Nejm yıllık sözü ilkinci ayette agdalýar. Bu sürede Kuranyň wahy arkaly gelenligi, Peygamberimizin migraja çykmagy, onun beýik mertebeleri yetenligi, Allah şärik goşmagyň erwetligi we hakikatyň üstün çykjaklygy barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen süýnen batyp barýan ýylda kasam bolsun. Sizin dostuňyz Muhammed adaşmady we ýoluny hem ýitirmedi. Ol hiç taýdy öz islegi ygtyýary bilen aýtmaz. Ol aýdýan sözleri meger özüne aýdylan wahydyr. Onu wahyny oňa peýgambere ägir güýçli yaradylan kämil akıl eýesi Cebrail öwretdi. Ol iň beýik göz ýetimde asmanly oňa öz asyl keşmine girip gönelli. Soň yer asmanyna golaýlaşdy we aşak tarap Muhammede inni ýakynlaşdy. Oňa iki ýaly möçberde hatda ondan hem has ýakyn boldy. Bes ol Allah kuluna Muhammede aýtmak isleýän zadyny wahy etdi. Muhammedin kalby hem gözlerinin gören zadyny yalan hasaplamady. Tidinni onun gören zatlary barada şek getirip onun bilen çekelişýärsiňizmi? Kasam bolsun, ol Muhammed onun Cebrail'in başga bir iňişini bolsa Sidratul Müntehanyň ýanynda gördi. Mewa cenneti hem onun ýanyndadyr. Şol dem sidra ağacını bir gaplayıcı gaplap alypdy. Onun Muhammedin gözi hiç tarafa sogulmady. Ol ýerdäki ajaýyplyklary görüp çäkden çykmady. Kasam bolsun, ol Perwerdigarnyň iň uly alamatlarynyň käbirini gördi. Siz ol butlary, Laty we Uzzany gördüňizmi? Olaryň beýleki üçinjisi bolan Menat butuny hem oglallar sizinki, gyýlar onuňkymy? Onu bu haksyz paýlaşyk dälmi? Bular butlar sizin we ata-babalaryňyň dakan toslan atlarynyň, boş atlarynyň başga zatlardyr. Allah olaryň hudaýlyklary barada hiç illi delil indirmedi. Olar meger çaklama we nebisleriniň isleglerine tabin bolýarlar. Ýogsa olara özleriniň Perwerdigarinden ýydyňdan ýörer ýaly dogry ýol görkezji peýgamber gelipdi. Onu insanyň arzu edýän zady näme? Ahyrýet ýaşaýşy da, dünýä ýaşaýşy da Allah'nynkydyr. Asmanlarda en çeme perişte vardır. Olaryň şepagaty diňe Allah'ın öz islen we razy bolan bendesine ruhsat bermeginden başga hiç zada hiç kime peýda bermez. Periştelere Allah'ın kıylary diýip olara aýallarynyň adyny dakýanlar, olar takyk ahirete inanmaýanlardyr. Olaryň buňa degişli ilmlary bilýän zatlary ýokdur. Olar diňe çaklama öz pikirlerine eýedýärler. Takyk çaklama hakikatyň ýanyna hiç zat anladýan däldir. Biz sen biziň zikirimizden, Kur'andan dänenlerden we dünýä ýaşaýşyndan başga zat islemeýänlerden ýüze wur. Bu olaryň biliminiň ýetýän çägidir. Takyk seniň Perwerdigaryň kimiň öz ýolundan adanlygyny, kimiň dogry ýoldadygyny ören gowy bilýändir. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allah'nynkydyr. Allah erwetlik edenlere eden işleri sebäpli jeda berer. Ýaşylyk edenlere hem iň gowy görnüşde tiýleg berer. Olar owna uşak ýalňyşlyklar bolmasa uly günälerden we bodugy işlerden daş durarlar. Takyk seniň Perwerdigaryň ýalkawy giňdir. Ol sizi toprakdan yaradanna da sizin eneleriňiň gowrelerine wagtyňyzda sizi nähilli boljakdyňyzy ören gowy bilýändir. Şonuň üçin hem siz özüňizi aklamaň, öwünmäň. Ol erwedi işlerden saklanan takwalary gowy bilýändir. Sen Allah boyun bolman ýüde urany emläginden sehelje berip soň gysgançlyk edeni gördüňmi? Ýa-da gaýyp zatlaryň ilmi onuň ýanynda bolup ol onu görýärmika? Ýa-da oňa Musanyň we sözüne wepaly Ibrahimyň sahypalaryndaky zatlar habar berilmedimi? Hiç kim başga biriniň ýüküni, günäsini ýüklenip göterip bilmez. Insana öz zähmetinden başga zat ýokdur. Takyk ol zähmetiniň netijesi soň görünür. Soň oňa tawallasynyň sylagy dolu berler. Takyk iň soňky barıljak yer seniň Perwerdigaryň ýanynadyr. Takyk güldürýänem, ağladýanem oldur. Takyk öldürýänem, ýaşadýanem oldur. Takyk ol ene rehmine dökülen bir nutfadan, damjadan erkek we aýal edip iki jübit yaratdy. Takyk ölümden soň başga bir görnüşde yaratmak diňe oňa Allah degişlidir. Insany baý edýänem, mätäçlikden halat edýänem oldur. Takyk şygyra ýyldyzynyň Perwerdigary hem oldur. Sizden ol ýaşap geçen Ad gowmyny helak eden hem oldur. Ol Semudy hem helak edip ýydyna hiç zat goýmady. Mundan öň Nuhyň gowmyny hem helak etdi. Çünki olar has zalim we azgyndylar.
ol yıkan yumran edilen Lut kowmunyň şäherlerini yer bilen ýeksan etdi. Olaryň üstlerini örten bedbagtçylygy bilen dol örtdi. Ey insan, sen Perwerdigäriň haýsy nygmaty barada şüphe edýärsiň? Ine bu peýgamber öňkü duýdurjylar ýaly duýdurjydyr. Ol golaylaşmaly da kıyamet golaylaşdy. Onuň wagtyny Allahdan başga açaçan etjek biljek ýokdur. Inni siz bu söze Kurany geň alýarsyňyzmy? Gülýärsiňiz emma ağlamaýarsyňyz. Siz gapillik içindesiňiz. Siz Allah secde hemde ibadet edin.